Assalamu alaykum hormatly alamlar. Garaşlar baqi taraf yurdumuzdaki täzelikler hem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlary gepleşmelaşýar. Şuň Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow bilen Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şavkat Mirziyoyew arasynda telefon arkaly söhbetleşik geçirildi. Milli lidermada söhbetleşigiň resmi bölümine geçmeden odal Özbek kardeşini dogluny güni hemem Muhammed Peygamberiň ýaşy 63 ýaşynyň dolmagy bilen tüýsürekden otlady. Döwlet başçylygynda her bir musulmanyň durmuşynda şanly waka bolan hemem İslam dünýäsinde berent sarpy goýulýan bu ajaýyp tenäniň mühimdigini belläp, Şavkat Mirziyoyew berkjan saglyk bagyt şeride ähli başlanýaşlaryny hemem Özbegistanyň halkynyň bähidine alyp barýan işlerini uly üstünlikleri arzu etdi. Taraplar döwlet araşdyryşlarynyň ýetilen derejesine ýokary baha berip, strategik hyzmatdaşlygy, gadymdan bäri meýdemel dostluk hemem hoşniýetli goňşulyk gatnaşyklary birleşdirýän dogonlyk halkynyň bähidine laýyk gelýän hyzmatdaşlygyň ösdürilmeli hemem hemme taraplaryny putulandyrylmaly özara ygrar tasdiqladylar. Belenirşi ýaly köp ýyllyk Türkmen Özbek hyzmatdaşlygynyň netijeligi köp babatda bähwitliň umumlygy hemem ähli ugrar boýunça gatnaşyklary mundan belägem giňeltmek üçin ägurt uly mümkinçiliklerini bardygy bilen şertlendirilendir. Söhbetdeşler däp bolan özara bähwitli hyzmatdaşlygy diňe bir iki taraplaryň esasy däl, köp taraplaryň görnüşdi. Ýeri halkara hemem sebit guramalarynyň hususan şu ýyly Özbegistan Respublikasynyň başçylygy edýän garaşy döwletleriň arkalaşygynyň şäherlerinde işçileşdirmek baradaky pikiri beýan etdiler. Telefon gurrundaşlygynyň şäherlerinde prezidentler Gurbanoğlu Berdimuhammedow hemem Şavkat Mirziyoyew şeride dünýä meseleleriniň mühim ugurlarynyň bir neçesi boýunça pikir alşyp, gün tertibiniň ilkinji nowbatda ähli parahatçylygy, howpsuzlyk hemem awdançylygy üçin etmek meseleleri boýunça taraplaryň çemeleşmeleriniň hemem garaýyşlarynyň gawat gelýänini kanagatlanma bilen bellediler. Döwlet başçylary halkara ykdysady gatnaşyklaryna oňaýsy täsir edýän häzirki döwrüň ähli meselesine täze görnüşli koronavirus ýokunjynyň pandemiýasy baradaky gurrunga geçip, bu howply keseliň ýaýramagyna garşy görüşde alalaşykly çemeleşmeleri işläp taýýarlamalygyny, şeride ýygydarly ýagdaýda arasatçylyk karantin şäherleriniň geçirilmeligini bellediler. Şununla bağlılıkta Türkmen liderinin ilmi diplomatiýasynyň gurallaryny işin herekete getirmek, hemem alim lukmanlaryň halkara giňeşini döretmek baradaky başlanýaşlarynyň mühimdigi, hemem öz wagtynda öňe sürlenigi nyktaly. Aral bilen baglanşykly umumy meselelere aýratyn ünsärli. Bu deňziň guramagy, howa, ekologiýa ýagdaýyna, aralyga sebäpinde hemem oň şäherlerinden alyslarda ýaşaýan ilatyň saglygyna ýaramal täsirini ýetirdi. Türkmenistanyň prezidenti tebiği ýagdaýlaryň dürli ýokunç keserler, aral dolugyny emele gelýän tozanly howa akymlary arkaly uzak aralyklara ýaýramagyna täsir edip biljekdigini belledi. Şavkat Mirziyoyew bu pikiri gollap Özbegistana geçirilýän şäherler şolsanda aral deňziniň guran düýbünde sadaklyň ekilýäni barada gurrun berdi. Türkmenistan hem maksady gönükdirilen şäherler toplumyny amala aşyrýar. Hususan hem Daşy welaýatyna işçiň şäherleri geçirilýär. Bu ýerde ýürüýti, tokoý goruş zoragy döredildi. Ol aral tarapyndan öwsýän tozanly ýerler üçin öz borçly süzgüç bolup hyzmat edýär. Prezidentler Gurbanoğlu Berdimuhammedow hemem Şavkat Mirziyoyew ananşmagyň hemem özara düşünşmegiň ýetilen ýokary derejesiniň geljekde de netijeli gatnaşyklary üstürmek üçin ygtybarly binýat bolup hyzmat etjekdigine anan bildirdiler. Gurrundaşlygyň ahyrynda milli liderimiz Özbek kardeşini dogluny güni bilen ýene bir gede gutlap, oňa berkjan saglyk hemem jogapkärli döwlet işinde uly üstünlikler, goňşy ýurdun dogonlyk halkyna bolsa parahatçylyk, awadançylyk hemem ösüş arzu etdi. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çekeni resmi namalar bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Döwran Gurbangerliýew Çyşeýew Türkmen maşydaky newti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň baş direktory wezipesine bellenildi. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň Ustad Halipa Seyit diýen hormatly adam döretmek hakynda Türkmenistanyň kanuny gol çekdi. Resmi namalykda Türkmenistanyň Ustad Halipa Seyit diýen hormatly adynyň düzgünnamasy hemem oňa döşe dahilýän nişanyň ýazgysy tasdiqlandy. Kanun metbuatda doğrulugyna çap edilýär.
Ägirki wagtda işlerini netijeli alyp barýan kärhanlar döwür bilen aýakdaş etmekde nusgalyk görkezýärler. Şeýle kärhanalaryň hataryna Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeşer Birleşmesiniň agdasy Muhammed Balkan hojalyk jemgyýetini görkezmek bolar. Bu jemgyýetde hormatly prezidentiň döwrüň talabyna laýyklykda işlemek bilen özümizi önürleýän önümlüň möçürini hasam artdyrmak boýunça kesgitlen wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirmekde netijeli işler alyp barylýar. Hojalyk jemgyýetiniň önümçilik kärhanasyna dünýäniň öňde barjy häzirki zaman enjamlarynyň täze tapgyry işe girdirildi. Eýem ýakyn günlerde ýokary hilli dünýä ülümlerine raýat gelýän täze aýakgaplar peýda bolar. Häzirki döwürde telekeçiligiň ösürilmegi hormatly arkadaşymyzyň beýik özgertmeleriniň esasy gurularynyň biridir. Hormatly arkadaşymyzyň öňden görjülikli siýasaty esasyna ykdysadyýetyň hususy puwdagynyň ösürilmegine aýratyn ünserliýär. Ol ýokary netijeleň gazanmagyny üpçün etýär. Bu ýagdaý milli ykdysadyýetimiziň köp ugurly ösüşe eýe bolýanlygyny äşkär etýär. Aşgabat şäherindäki köp ugurly Muhammed Balkan hojalyk jemgyýeti ähli ulgamdaky işlerine ýokary netijeler gazanýar. Bu toplumyň uly üstünlik gazanýan ugurlarynyň biri aýakgap önümçiligdir. Hojalyk jemgyýetiniň aýakgaplary ýurdumyzda uly meşgurlygy eýe boldy. Hojalyk jemgyýetiniň önümçilik kärhanasyna dünýäniň öňde barjy häzirki zaman enjamlarynyň täze tapgyry işe girdirildi. Italiýanyň, Türkiýanyň dünýä belli enjamlaryna önüljek ýokary hilli dünýä ülümlerine laýyk gelýän täze aýakgaplar ýakyn günlerde sowda nokatlaryna, jemgyýetiň ýürütilişdirilen dükanlaryna peýda bolar. Islegler we buyurmalar boýunça öňdirilýän milli aýakgaplar dünýäniň harysanatlyk önümlerinden pesäldir. Milli göňlerden öňdirilmegi aýakgaplaryň esasy aýratynlygydyr. Önümçiligi zerur bolan göňüň ýeri şakly malyň dertinden taýýarlanmagy aýratyn bellärliklidir. Bu işler Muhammed Balkan we Aksuw deri hojalyk jemgyýetler tarapyndan bilelikde alınıp barýar. Netijede ýurdumyzda derini gaýtadan işlemekde täze gur kemale geldi. Muňa özi ähli taraplary behwit getirýär. Ýeri gelen aýsak, gurrun edilýän jemgyýetler tarapyndan ýurdumyzda gaýtadan işlenen derlere daşar ýurtly sarp edijiler hem ulisleg bildirýärler. Bu orada degişli işleň alınıp barlýanlygy aýratyn bellärliklidir. İşleň daşar ýurtly hyzmatdaşlar bilen bilelikde amal aşyrylmagy önümiň ýokary hilini üpçün etýär. Netijede daşar ýurtlardan getirilýän harytlaryň özümizde öňdirilmegi ähli taraplaryň behwide urulýar. Häzirki wagtda aýakgap kärhanasyny işgärliň 120 zähmet çekýär. Bir günüň dowamyna 200-den 500 aralykda durly ölçekdäki aýakgaplar öňdirilýär. Buyurmalara görä önümçiligiň kuwatyny artdyrmak mümkinçiligi bar. Önümçiligiň ähli tapgyrynyň häzirki zaman almanyň öňde barjy usullary bilen amal aşyrylmagy milli aýakgaplarymyzyň ören ýokary hilli bäsleşlige ukyply bolmagyny şertlendirýär. Bu ýerde dinanlar üçin hem aýakgaplaryň öňdirilmegi täze gur bolup durýar. Häzirki günlerde türkmen aýakgaplaryny dünýä bazaryna çykarmak üçin hünärmenler onlaýn satuw boýunça işler alyp barýarlar. Bu gorda ýokary netijeleň gazanjakdygy barha artýan isleg suwd etýär. Mälim bolşýaly döwleti dahylsyz ulgamyň ykdysadyýetde eýleýän ornunyň barha artdyrylmagy Türkmenistany durmuş ykdysaty aýdan ösürmek maksatnamasynyň esasy ugurlarynyň biri hökmünde kesgitlendi. İşe urlar ähli puwdaklarda işçilik görkezýärler. Innovasiýalara, tehnologiýalara we know-howlara aýratyn ünserliýär. Şolardan netijeli peýdalanmak bilen daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň orny tutýan önümleri hemem eksport ugurly önümleri öňdirmek boýunça mühim wezipeler üstünlikli çözelýär. Häzirki wagtda ýurdumyzyň ähli sebitlerine kiçi we orta telekeçilik ösdürilýär. Ykdysadyýetyň esasy ulgamyna wekilçilik etýän iri kärhanalar we hojalyk jemgyýetleri paýtagtymyzda we vilayetlerde giň meşhurly döwlet maksatnamalaryny amala aşyryp, raýatlarymyzyň köpüsini iş bilen üpçün etýärler. Döwrüň talabyna laýyk işlemek ykdysady ösüşiň özönür. Şu ýörelge berk eýermek bilen Muhammed Balkan hojalyk jemgyýeti belen sepkitleri ýelýär. Bu jemgyýet öz bolşly üstünlik gazanmak esasynda daşar ýurtly hyzmatdaşlar bilen bilelikde iş alyp barmaň täze türkmen nusgatynyň kemali gelmegine münasip goşun goşýar. Degişli orada ösen döwletleriň hünärmenleriniň gatnaşmagyna işlemek bilen milli aýakgaplary öňnürjiler baý tezrebe topladylar. Köp ugurly işler alyp barmakda öňde barjylara öwürleýän Muhammed Balkan hojalyk jemgyýeti hormatly arkadaşymyzyň milli ykdysadyýetimizi köp taraply esaslarda ösürmek boýunça kesgitlen wezipelerini ýerine ýetirmekde nusgalyk işler bitirýär. Muňa özi degişli orada täze mümkinçilikleriň ören köpdigini, olaň amala aşyrylmagy bilen ykdysady netijeleň gazanjakdygyny tasdikleýär.
Dünyada qadymy halklaryň biri hasaplanýan türkmen halky özüniň köp asarlyk şöhraty taryhynda gymmaty eýtilmejek milli däp ýesulary, qadymy heme ruhy gymmatlyklary döredip dünýäniň ösüşine goşant goşupdyrlar. Şol gymmatlyklar nesilden nesile geçip özüniň gymmatyny ýitirmän biziň şuň günümizde çene gelip ýetipdir. Şeýle gymmatlyklaryň biri halkymyzyň milli buýsunçyna öwrilen türkmen halkydyr. Halyçylyk tünwöti türkmen halkynyň umumy adamzat medeniýetiniň genji hadynasyna goşan deňsiz taýsiz beýik goşandydyr. Türkmen hallarynyň döwürlüň, eýýamlyň taryhyny beýan edýän her bir çetimine, denanlyň watana, mehriban halkyna, öý ojagyna çäksiz söýgüsi, beýmeçer ihlasy singdirlenir. Belkar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, halkymyzy abadan we bagtyar durmuşda ýaşatmak, ruhy matlaklaryny aýap saklamak, geljeki nesillerimize ýetirmek ugruna amala aşyrylýan giňerimli işler, dünýäň medeni mirasynyň aýrylmaz bölegi bolup durýan qadymy milli halçylyk sungatymyzy ösdürmekde-de öz beýany tapýar. Halçylyk budowynyň gadanýan ajaýyp üstünliklerini, zähmetseýür halçy gelin gyýlarmadan goşandyrlar. Hallar halkymyzyň midemet medeniýetiniň bir bölegi bolup, ol dünýä halklarynyň halçylyk sungatynyň öz bolşulygy bilen tapawutlanýar. Üstünden ençeme ýyllar geçse-de türkmen halysy özüniň nepisligini, gözelligini, özüne çekici we uçgunlygyny ýitirmege. Munyň esasy sebäpleriniň biri haly ünümleriniň ýüpleriniň renkleriniň tebigy we ýogdan alýanlygy bilen baglydyr. Arkada prezidentimiz biziň döwletimiziň ýene-de bir genji hadynasy taýsy çepir eserler bilen deňeşdirilen ajaýyp hallarymyzdyr diýip bellige. Belkar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe türkmen halçylyk sungaty täze röwşe ýa boldy. Milli liderimiziň taýlasy bilen diýärimiziň dürli günjeklerine halçylyk ýarhanlary gurulyp ulanylmaga berildi. Şol ýerlerde el çeper gelin gyýlarymyz bu mukaddes nepis käri dowam etdirýärler. Arkada prezidentimiziň türkmen hallary barada canly rowaýat hemde arşyň nepislik atly ýazan eserleri, beýik sungat hemde ruhy we maddi medeniýetiň baý gory hökmünde türkmen el halçylygyna bolan düýp götür täze garaşlar açdy. Şeýlekem türkmen milli halçylyk sungatynyň UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyny ýerdilmegi, türkmen denarlarynyň çeper elleriniň uż barmaklarynyň gudraty bilen döredilen nepis hallarymyzyň dünýä bileleşigi tarapyndan ajaýyp sungat ýadygarlygy hökmüne akrar edilýändiginiň aýdyň suwutnamasydyr. Mary welaýatynyň Usat gallaçy daýhanlary Türkmenistan beýtaraplaryň mekany diýip atlanyrlan 2020-nji ýylda döwlet harmanyna 345 000 tonna guşgursuk ak buğdoy hasylyny goşup, özleriniň şertnamalaryny tapşyrygyny üstünlikli berja etmegiň hötdesinden geldiler. Olar şu ýöle geljek gelen hasyl üçin ýokary hili tohumlyk buğdoyuň ýeterlik möçörni, ýagny 40 000 tonnadan gowragyny taýýarladylar. Vilayetde önürlene tohumlu qallany arasalap, güýzlük qalla kişi mövsümini taýýarlamak işleri barha gyzgylanly häsiýeti eýe bolýar. Hormatly prezidentimiň vilayetde urdurup beren täze döwrewap elevatorlaryny, dünýäniň ösen döwletleriniň täze tehnologiýalary, enjamlary bilen enjamlaşdyrylan tohumlyk qallany kabul edýän bölümden bolmagy, tohumçylyk işiniň puhta ilmi esasy alınıp barylýanynyň ýene-de bir aýdyň misalları. Vilayetin altın sehra marı qallı ünleri kärhanalaryna da tohumlyk buğdoylary ýokary hil derejesinde arasalayan täze kuwwatlyklan işe ýerdilmegi bu möhüm işin bagtyarlyk we manamyzyň talaplaryna laýyk gurulmagyny üçin edýär. Şu kärhanalaryň tohumlyk qallany kabul edýän bölümlerini dünýäniň iň kämil tehnologiýaly tohum arasalaýjy enjamlary oturdurypdyr. Bölümlerde oturdulan şol enjamlaryň her biri möhümde 5 000 tonna tohumlyk buğdoy arasalamaklygy niýetlendiler. Güýzlük qalla ekişine hemme taraplayan taýýarlyk görülýän häzirki günlerde şol bölümleň işi 3 iş çalşygyna alınıp barylýar. Häzir gije günüňde şol enjamlaryň her birine değişiklikde 80-90 tonna tohumlyk buğdoy arasalanylýar. Tohumlyk qallany arasalayan şol bölümleň hersine ýokary hil derejesinde arasalanylan tohumlyk buğdoyuň möçöri 2000 tonnadan geçýär. Vilayetde ýagnylan qalla hasylyny öz wagtyna elevatorlara daşamak üçin ýük awtologlarynyň ýeterlik möçöri jemlendiripdir. Munyň özi buğdoy hasylyny elevatorlara belgilenen möhletlerde ýetkisiz ýerleşdirmeklige ýardam berýär. Gahrman arkadağımdan ekrançı daýhanlar barada edýän taýsy tagallalarynyň çägini, buğdoyuň döwlet satyn alyş narhynyň ýokarlanyrylmagy, ýurdumyzyň ähli gallaçy daýhanlary bilen birlikde Mary vilayetiniň ekrançylaryna da täze zähmet galkynşyny döretdi. Olar şu güýde 2021-nji ýylyň hasyly üçin 170 000 hektar meýdana buğdoyuň vilayetiň toprak hem howa şertlerini ýokary hasyl bergen.
Keselere durnuklu görnüşlerini ekmekligi meýleşdirgeler. Mar vilayetiniň ussat gallaçylary iň möhüm azyklyk ekin bolan buğdoýdan ýokary hasyl almaga döredip berýän giň mümkinçilikleri üçin gahrman arkadagymyda alkyş sözlerini beýan edýärler. Hormatly prezident bilen ýurdumyzda bagy sanlygy gül zarlygy öwürmek baradaky öňde goýan aýdyň wezipelerinden uğralayan Daşowut vilayatynyň bagwanlarynyň häzir günlerde durmuşa geçirýän işleri ýürüýte belenilmäge marasipdir. Olar halkymyzyň bereketli taşaklarynyň nazamatlardan, datly mewelerden dogry bolmak üçin tutan ýerli zähmet çekerler. Häzir günlerde vilayatda bar bolan meweli baglary ýygyp etmek işleri goňajy alınıp barylýar. Şunun bilen bir wagtda meweleri ýygnamak hem ýylaty ýetirmek işleri guramaçylykly dowam etdirilýär. Türkmenistan prezidentiniň ýurdumyza 2020-2025 ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmek maksatnamasyny, ýurdumyzyň ýylatyny özümizde öndürilýän azyk önümler bilen ygtybarly öpüşün etmek eler tutulýan ugurlyň birdirip, bu wagtda Daşowut vilayatynyň bagwanlarynyň durmuşa geçirýän işleri ýürüýte belenmäge degişilip, vilayatyň bagwanlary taryhy ýylymyda ýokary iş netijelerini wetlep, özleriniň nusgulyk işleri bilen tapawutlanýarlar. Şolun arasında Türkmenistanyň senatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzalary map. Olar özleriniň zähmet sür maşgala agzalary bilen uzak möhletleýin kärendesine alynan ýerlerini her ýyl dürli görnüşli meweli baglaň bereketli hasylyny alýar. Netijede şol meweli ýaş baglary ýokary derejede ýyda edilýär hemem bu ýaş baglar gözüňi dokunurýar. Meweli baglar hemem täze turdulan agaç nahalary hakyky bagwançylyk alydalary bilen gurşulyp, zähmet sür maşgala agzalarynyň zähmeti bilen her ýylky ekilýän bag agaçlarynyň gözel görkeçär tarapa gözellik paýlaýar. Baçylyk hojalygyna ýetişdirilýän alma, armut, şeýtaly we başga da bir näçe görnüşli mewe önümleri gözüňe dokunurýar. Aýratynam bir näçe hektar meýdan tutýan üzüm baglarynyň alýan dürli görnüşli üzümleri görünüňde muňa tutuş aýdynlyk bilen göz ýetirýärsiň. Şeýlelikde hojalykda ýetişdirilen meweler ak bazarlamynyň bereketine bereket goşýar. Her bir düýüp meweli agaçyň ösürilip ýetişdiriliş telsimini gowy bilýän bagwanlaryň köp bolmagy aýratyn belenmäge münasipdir. Daýhan ihlas bilen emele gelen baglaň göwnüň götürýän görnüşleri hasylyň bereketli bolýanlygyndan nişandyryp, vilayatyň ähli etraplaryna da bagwançylyk bilen meşgullanýan ýereýleri barha artýar. Hormatly prezidentiniň döredip berýän giň mümkinçilikleri olary täzeden täze zähmet ýeňişlerine ruhlandyrýar. Tejribeli bagwanlaryň görülesine eýerýän adamlaryň hatarlary barha artýar. Bu möhüm işe telekeçiliň we hususiýetçiliň işçiň goşulmagy ýürüýte belenmäge münasipdir. Soňky ýyllarda olar ýurdumyza bag bosanygy öwürmäge hemem bol mewe hasylyny öndürmäge sallamly goşun goşýarlar. Bu bolsa vilayatda baçylyk ulgamynyň hasam giňelmegine şert döredýär. Vilayatyň bagwanlary hormatly prezidentimiň baçylygy ösürmekdäki döredip berýän ajaýyp mümkinçiliklerinden peýdalanyp, täze üstünliklere tarap ynamly barýarlar. Bu bolsa Türkmenistan betaraplyň mekany ýylynda da ak bazarlamynyň dürli mewe önümlerinden dolu boljak donuň kepýeller. Vilayatyň bagwanlary güneşi diýärmizde döredilýän gownajy şertler üçin mehriban arkadagymyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezident bilen taýsir taýlalary bilen ýurdumyzda ykbalyny ene toprak bilen baglan daýhanlary zähmet çekmäge, ihlasy zähmetden bereket tapmagy, oňoýly şertler hemem mümkinçilikler döredilýär. Milli liderimizden öňde goýan her bir wezipelerinden uğralayan owy hojalykçylar beýleki owy hojalyk ekinleri bilen birlikde gök bakça ekinleriniň bol hasylyny kemal etdirmekde uly ussatlyk görkezýärler. Ýurdumyzyň Lewap vilayatynyň ekrançy daýhanlary şu günleri ihlas bilen ýetişdirilen gök ekinleriň bol hasylyny ýygnamakda gyzgalanly zähmet çekýärler. Belkar döwletimiziň bagtyarlyk dogrunyň beren tutumlaryna laýyklykda Lewap vilayatynyň baba daýhanlarym ýylyň-ýylyna bereketli topragymyzdan bol hasyl almakda ihlasly zähmet çekýärler. Olar ýurdumyzda azyk bolçulugyny döretmekde, ýylatymyzda öz topragymyzda öndürilen gök we bakça önümleri bilen üpçün etmekde özleriniň münasip goşuntlaryny goşup gelýärler. Vilayatyň owada şäherlerindäki ak bazarlarda, sowda merkezlerinde, ýylyň ähli paslaryna bakça we gök önümleriniň elýeter bahalarda halky hödürlenip durulmagy munyň aýdyň misaldyr.
öz işiniň usady bolan tejribeli Babaday Handan görelili zähmeti bilen şuýlan welaýatyň ekrançylyk meýdanlaryna gök bagçy ekinleri bolan noýwanyň, mäşiň, balgar burçunyň, soğanyň, kelemdir, käşiriň we beýleki gök bagçy ekinleriniň bol hasyly kemal getirildi. Bu babatda esasen welaýatyň Kerki, Halaç, Sayet, Çerjow, Dänow etraplarynyň gök ekrançylarynyň netijeli zähmeti hasam belenilmäge münasipdir. Lewaply Babaday Hanlar gök bagçy ekinlerini yetişdirmekde baý tejribe eýe bolmak bilen esasen ýurdumyzyň howa we toprak şertlerine uygunlaşan, bol hasyl berýän görnüşleri saýlap alyp yetişdirmeklige çalışýarlar. Bu bolsa ine toprakdan bol hasyl öndürmeklige ýardam berýär. Gök ekrançylar öňde goýulan borçnamalaryny üstünlikle amal etmekde. Ähli mümkinçiliklerini döredilýänini bu ýytançylan belläp, ine topraga çäksiz hügüs, ýadowsuz zähmet bagş edýärler. Olar şunuň bilen birlikde alma maglumatlara sargylanmak bilen her bir görnüşe, ide işlerine dolu aratenkana talaplaryna laýyklykda ýola goýýarlar. Ihlatly çekilen zähmet öz şoğlu netijesine merge. Yetiştirilen bereketli hasyl öz wagtyny ýygnalyp, bazarlara we feodal nukatlaryna uradylýar. Artykmajy bolsa ýürete sowadyjylara yerleşdirilýär. Umuman welaýatda hut soňky ýyllarda gök ekrançylygyň üstünlikli we bereketli podoklan birini urlanany gowunç bilen bellemek bolar. Ýa-da zähmetden bereket tapýan Lewaply Babaday Hanlar obu hojalyk ekinlerinden bol hasyl almakda ähli mümkinçilikleri döredip bergen. Obu zähmetkeşler barada beýmeçir aladalar edýän, ýygyderli obu hojalyk özgörtmelerini durmuşa geçirgen gahrman arkadagymyda alkyşlaryny we hoşallyklaryny aýdýarlar. Berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüne güneşi diýarmyzda azyk bolşulygyny öwretmek, elatymyzda türkmeniň bereketli topragyny ösürilip ýetişdirilen bagçy önümleri bilen bolary üçin etmek babatda köp işler durmuşa geçirilýär. Döwlet başçylygymyň ýygyderli himayet gollawlaryny ruhlary galkynan Ahal welaýatynyň tejen etrabynyň bagçaçy kärinleşleri geçen ýyllarda bolşýaly, şuýla türkmeniň şirin şeker, datly gawunyň bol hasylyny kemal getirdiler. Berqar döwletimiň bagtýarlyk döwrüne arkada prezidentimiň taýlaty bilen bagçy önümlerini öndürgen daýhandyň zähmetine uly sarpa goýulýar. Bagtyar zamanamyzda halkymyzyň milli gymmatlygy, beýişli nigmatlarynyň biri bolan türkmen gawunyna bolan islew barhartýar. Şundan uğralanyp soňky ýyllarda Ahal welaýatynda da obu hojalygynyň bagçaçylyk puwdagyny ösürmäge, onuň ekin meýdanyny giňiltmäge ulan sürilýär. Şonuň netijesinde welaýatyň tejen etrabynyň usat bagçaçy Babaday Hanlary şu ýylda ekin meýdanlaryna gawunyň durly görnüşlerini etdiler. Aratenikanyň talaplaryna laýyklykda ýedigini ýetirip, olaň bol hasylyny kemale getirdiler. Häzirki wagtda ekin meýdanlarynda tebigaty gözel gelçik berip oturan, aňyrtyna bertine göz ýetmez gök biýaralarda kimsiz bişip saralan gawunyň ajaýyp görnüşi etrabyň bagçaçy daýhanlarynyň gujul gaýraty ýurulan ahlatly zähmetleriniň bu ýylda da kimsiz ýerine düşenliginiň gowunarçy şaýatnamasy bolýar. Ma'lum bolşýaly beýişli gawunlarymyzdan gadymy mekan bolan tejen topragyny yetişdirilýän gawunlar özleriniň ýakymly iýisi, tagamy, süýjüligi bilen giňden meşhurdur. Bu ýerde bitýän gawunlar özleriniň diňe bir daşky görnüşi ýa-da datly tagamy bilen tapawutlanman, eýsem ol insan saglygy üçin peýdalydyr. Ýeri gelen aýtsak Türkmenistanyň Arar partiýasynyň Ahal welaýat komitetiniň işgärleri kärinesi daýhanlaryň arasynda ýygy-ýygydan bolup özleriniň ýakyn gollawlaryna maslahatlaryny berýärler. Mehriban ýerimizde ullun toýlanýan toýdur bayramlary özleriniň münasip zähmet sowatlary bilen bergen tejenli bagçaçylaryň ýetişdiren ajaýyp ýeti bilen himmeleri özüne beýni edýän şirin şeker gawunlary şu günler aýak bazarlarymyzyň ýaraşagy bolup, ýylatymyzyň bereketli taçanyň bedegi bolýar. Hormat adamlar, ene bolsa ýurdumyň welaýatyna we paýtaht Maşgabatda 24-nji iýulda saat 20-den 25-nji iýulda saat 25-ne boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumat gullugynyň berýän habar bilen tanşylaryň. Balkan welaýatynyň üskaplayan murtly howa az kem ýaşar, ýyllarmy şakma mümkin. Demirgalyk günnordan 7 sekundy 94 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetini 25-30 gradus maýl, gündizini 35-40 gradus ysy. Kenar taraplaryny 31-36 gradus maýl bolar. Ahal welaýatynyň üskaplayan murtly howa az kem ýaşar, ýyllarmy şakma mümkin. Günorta gün matardan 7 sekundy 94 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetini 24-29 gradus maýl, gündizini 36-41 gradus ysy bolar. Mary welaýatyna az kem murtly howa bolup, Demirgalyk günnordan 7 sekundy 94 metr ýetýän şemal utar.
Hova gecesine 22-27 gradus mayıl, gündüzüne 36-41 gradus ısı bolar. Liverpool ayetinde az kömürlük hava olup, Demirat günü olan tiydi sekundu 8-13 metre etiyen şimal olsar. Hova gecesine 22-27 gradus mayıl, gündüzüne 35-40 gradus ısı bolar. Daşoğuz ulayetinin ütkaplayan burtluk hava olup, Demirat günü olan tiydi sekundu 9-14 metre etiyen şimal olsar. Hova gecesine 21-26 gradus mayıl, gündüzüne 35-40 gradus ısı bolar. Paytahtın Aşgabatda üýtgä premurdy howa bolup, bu orta motordan teleskontda 9-12 metre ýetýän şemal usar. Howa gecesine 26-28 gradus mayıl, gündüzüne 37-39 gradus ısı bolar. Şeýle-de ýurdumyz boýunça iýul aýynyň 25-ine magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagy araşdyrylýar. Edi vatandaşlar, şu günler howaň düzüminde tuzan börüçkörüniň meşhurnyň hadydan 10 kötürüm artmagy bilen baglanşykly. Häzirki wagtda howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Merhman ileşer, bu düzümleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenlik pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Merhman adamlar, şunun bilen watan habarlary ýapaşymyzy jemleýäs. Berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe aty watanma turkmanystan, ähli wagtlarda ötüşler ösenýär. Ähli ötüşleriň ödeninde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edi dileşer.